Tagtawazar ýylynak täsin taryhly Ýekowok Tagtawazaryň Garawil belentligine ýerleşýär. Ýekowok ýadygarlygy 4-5 gatdan ibarat bolup, olaryň her birinde 3-den 5 çelli otagy bar. Gowoň ýyny 2.76, beýikligi bolsa 2.25 metrden aşlaýar. Esasy däliz bilen ýöreninde 33 metr uzunlukda bolup, iki gapdalyňda jemi 21 sany girelge 45 sany otagy bar. Ýekowok ýadygarlygyny diýilmeginiň sebäbi diňe şu baýaryň ýüzünde bir näçe gowoklar bar. 10 kagly gowok başy baýaryň ýüzünde. Wagtyň geçmegi bilen tebigatyň täsiri bilen bu gowoklaryň köpüsi ýykylyp ýumrulypdyr. Häzirki wagtda ýerleri oý bolup dur, ýerleri belli. Bir näçesiniň bolsa häzirki wagtda agzy gömükdir. Şu gowok bolsa, ýekowok ýadygarlygy bolsa, etrafymyzyň bir näçe ýerinden edil bir garalyp görnüp durupdyr. Şunun beýle kagazlarynyň ýykylyp, ýumrulyp, gömülüp galyp, şunun ýeki özüniň galmagy netijesinde şu ýerli halkyňda kanady. Bu sebäpde şeýle gowoklaryň 200 oglaýynyň barlygy şaklanýar. Ýöne häzirki wagtda bularyň 20 sanagy hasap alınandyr. Gire solen gowoň içerisinde şular ýaly diwarlarynda gara renkde bu näde dip dören? TV tarapdan dörenmi? Şu arada bir gyska çaýdyp berýärsiňiz. Ene bir gowoň ýüzündäki garaldylan garalar bu gowok 1988-nji ýylda şelli döwlet tarapyndan goraga alynan eýesiz, goragsız boş ýatypdyr. Ana şu boş ýatan wagtynda munyň agdy edil bulary bu uly açylmadyk. Bir etiň höňe geljek ýerden muny görmäne gelen adamlar, oglanlar bu gowokda çyrasy bolmanlygy sebäpli ellerine duş gelen zatlar ýakyp, ýatyldyk görmeli bolupdyrlar. Ana şoň netijesinde de şoň diwarlary garalypdyr. Käbir adamlar aýdýar şuny özleri me bir zat bilen ýakyp ýatyldyndyrlar diýip aýdýarlar-da. Özleri näme ýakanyň bolsa şoň üçin garaltmaly zatlar ýakypdyrlar. Eger şunu ýaşan adamlar, guran adamlar özleri garaldan bolsa, onda munyň şol eýesiz wagty duran ýerlerim gara bolardy. Ýaşaýyş maksat bilen gurulmalygynyň alamatlary ine şu ýerdäki görüp durşuňyz ýaly otaglaryň her biriniň öz döwründe gapylary bolupdyr. Ine şu içindäki oý bolup duran ýerleri şol gapynyň söýeleriniň ýeri. Munda näil gapynyň bolullygy belli däl sebäbi bu gowoň içinden munyň özüne deýişli hiç ýyl taryhy maglumat bize gelip ýetmedi. Diňe şunyň diwarlary gelip ýetipdir. Näil gapysynyň bolullygy belli häzirki günüçeli. Ýönne şu ýerdäki oý bolup duran ýer şol gapylaryň söýesiniň duran ýeri bolandyr diýip çaklanýar. Şol oto hemmesinden tapawutly, beýik bezegli gurupda hatda şoň gapylary girerlerden bezegli. Ýa-da beýle kötüler esewaleden bolsa hemmesi ýerli deň bolup girýär. Bir yerdenim 25-30 santiýal beýik edip gurulypdyr. Şunyň içinden beýleklerden tapawutly bolullygy sebäpli ine şol otogda şu töwerekde ýaşan halkyň öz döwründäki ýolbaşy adamsynyň ýaşan otogy bolandyr diýip çaklanýar. Ýekowok 1991-nji ýylda gadim merw taryhy medeni döwlet gorahhanasy tarapyndan hasap alınýar. Marinfo täzeklerden we täsin maglumatlardan habarly bolmak üçin bizi bilen galyň.